Hazreti Ali radıyallahu anhu'dan bir Yahudi soraptır. Ya Ali ibn Abi Talib, siz öz Rabbini da, öz Hudaýyňy da, öz ma'budyňy da, öz hakimy, fermanrava Allah'a siz güne näçe ibadet etýärsiňiz diýdi. Hazreti Ali radıyallahu anh jogap berdi diýe ki, "Hawa biz 24 saat ibadetde." O geň aly diýe Yahudi, "Näparam 24 saat ibadet etmek? O size iýme gerek, içme gerek, yatma gerek, turma gerek, deşri we hammamma, iş, dert. Hemme dappa näparam 24 saat ibadet?" Onda aýtdy diýe ki, 24 saatyň içinde biz her bir işi etsek, Allah'ın hukmuna, Peygamber Aleyhisselam sünnetine mutabık, şo bize ibadet bolýar diýdi. Fakat Kur'an eylem ediyor. Kul ya eyyuhel kafirun. Ayt ey kafirler, la a'budu ma ta'budun. Yani men sizin etýän ýaşaýyşyňyzda göre, etýän zindigiňizde göre, tutunan maksadyňyzda göre, alyp barýan sürgüniňizde göre men ýaşamaýan edýärşi. İbadetin bir giň manasy bar. Hemme şoňa şamil. Dinin gurrun oturup eşitmeklik bu hem ibadet. Gidip bir bab ilmden, hatta bir kelime Kur'an'dan ve her bir Allah bilen Peygamberin söýýän zadyny etmeklik bilen bir ibadet. Musulman doganyň ýüzüne bakyp, ýyljaryp gülmeklik, ene taňa sylaw hormat etmeklik. O şoňa mende her bir zady ki Allah bilen Peygamber şonu söýýe, şonu Allah'ın razy etmeklik ibadet niyet bilen edilse, şoň hemmeti näme bolýar? Edilýän şeň ibadet bolýar.